Tagutdan sorapdyrlar. Tagut diýip näme diýerler? Kuranda kän lefzi tagut gelýär. Aýatul Kürsiniň yz ýanynda femen ýekfur bit tagut. Her kim taguta küfr etse, inkar etse diýýär-de. Yzyndaky aýatda-da gelýär. Allahu weliýullezine amanu ýuhrijuhum mined-zulumati ilen-nur wellezine keferu kafir bolanlaryň awliýahumut tagut. Şolaryň başlyklary tagut diýýär Hudaý Tagala. Ýuhrijuhum mined-zulumati ilen-nur. Ýuhrijuhum minen-nur ile-zulumat. Nurdan garaňkylyga garşy çykarýar diýýär. Tagut diýen lefz bar Kuranda. We abedet tagut diýýär Hudaý ýehudilere. Taguta ybadat etdiler diýýär. Wellezine ijtenebut tagut olar ki tagutdan göwresini çekdiler we enabu ilallah Allah tarap ýalbarýarlar diýýär. We lekad ba'atna fi kulli ummetin her bir ummatda Hudaý tarapyndan diýýär şu bir ummet pygamber iberdik en i'budullah Allahny ybadat etsinler we ijtenebut tagut tagutdan göwresini çekdiler diýýär. Tagut diýip näme diýýärler bilýäňmi? Tagut diýip her bir hokmetýän ki Haýsy bir ma'bud ki, haýsy bir dessur ki, haýsy bir düzgün ki, şerigata ters bolsa, şoňa tagut diýilýär. Şony biz kabul etmelilerden, şony biz inkar etmeliden. Hamana şu wagt ile görä bolmaly diýip biz diniň tersine, şol ile görä bolmaly ýerde-de bolýar-da dine ters-de. Ile görä bolmaly diýip diniň tersine biz eger bir zat etmek bolsak, şo il ştada tagut bolýar. Şony inkar etmeli. Halka görä bolmaly diýip, Halygyň tersine, Halygyň tersine bolmasa aýby ýok. Hamana telpek geýjekdi halka görä bolmaly diýip. Dine ters däl ýene o. Halka görä bolmaly diýip, Halykyň göwnüne degseň, şerigata ters gitseň, şo halk ştada tagut bolýar ýene. Zenanaň ugruna gitseň şerigatyň tersine, şo zenanaň saňa tagut bolýar. Çe adam bolsun, Çe mabut bolsun, çe bir güruh bolsun, çe bir jamaat bolsun, her kim bolsun, şerigata ters duran zatlar bize tagut bolýar. Hudaý Tagala näme diýýär bolsam? Aýatul Kürsiniň yz ýanyny oky. La ikraha fid-din, kad tebeýýener-ruşdu minel-gaý, femen ýekfur bit-taguti, her kim taguta küfr etse, taguty inkar etse, taguty kabul etmese, ýagny tagutyň hökmüni kabul etmese, we ýu'min billah, Allaha ynansa, Fekad istemseke bil urwetil wuska, Gaýym tutgyn tutuldy diýýär. Öňçe Hudaý sen näme diýdi wede? Ýekfur bit tagut diýdi. Öňçe Hudaýy ters zatdan göwräňi çekmeli. Enke bäzden biz günäkär bolýas, ýalňyşýas, nebsiň ugruna bir zat gidaýas, seždä gidip ýa ýalbar ýa Alla bagyşlawor diýip dursuň. He, bu o däl. Bu ýo hakda şu ugra gitmeklik bilýäňmi? Ha, şu ugra gitmeklik. Her kim bolsun. Parh etmeýär, şolara näme diýilýär? Tagut diýilýär. Oňam dünýäň dostlugynda-da şeýle-dä. Sen şol biri bilen dost boljak bolsaň, öňçä şu dostuň seň duşmanyňdan göwresini çekmeli. Ýogsam şo bilen dost bolup bolmaýar. Şeýle dälmi? Bir adam bilen dost boljak bolýaň, sen şu dost bolan adamyň öňçä seň duşmanyňdan göwräni çekmeli. Seň duşmanyň duşman bilmese, Seň duşmanyňa garşy durmasa, seň duşmanyň gelip öwüp dursa, seň duşmanyň gatnaşyp dursa, ebet şo dostlugy kabul etmersiň. Hudaý Tagalaň-da diýanatynda şeýle. Biz şerigata ters zatlardan gewrämizi çekmeli, inkar etmeli, aňyrda dur gardaş diýmeli. Hudaýdan göňde hiç zat ýok. Näme, gewün gören jennet görmer, men seň gewüniňi görjek bolup, şerigat meni depeläp başlajakka diýip, serahada şoňa garşy durmaly. Otam Hudaý Tagala bar-a, yzyndan şuň wada berýär, Allahu weliýullezine amenu Allah Taala şu bir imanly adamlaryň serperesti, Ýuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur garaňkylyklardan Allah nura garşy çykarjak diýen. Hot-hot Hudaý seni özi täçjide turdýar onsoň. Seni zakir aýlandyrýar. Öz muhabbetini ýüregiňe guýýar. Ýa Allah men seni gawarýan diýdirýär şo. Emma ýok, o tarapdan olar bilen-de aşy edipdirsiň tagutlar bilen-de. Bu gapdaldan Hudaý diýseň, Wellezine keferu, köfr edipdi da. Ile görä bolubermelidir diýýär. Awliýauhumut tagut. Şolaň serperestleri, başlyklary tagut diýýär. Näme etýär olar? Ýuhrijuhum minen nuri ilez-zulumat. Nurdan garaňkylyklara garşy çykarýarlar diýýär. Hot-bu-hot Hudaýtadan daşalýaň özüň. Okaýan namazyň o seni daşaltýar. Kem min musallin lem ýezid minallahi illa bu'da. Pygamber Hudaýdan diýýär, nagt namaz okaýanma, Hudaý ýakynlama dursun, Hudaýdan daşalýar gaýtam diýýär. Näme diýip şon Hudaýyň duşmanlary bilen dostluk edip gelip diýýär. O tarapdan Allahu ekber diýýär-de. Hudaý ol okan diýýär, amalynda başga bir zat diýýär ýani. Adam şo taýdan inşallah taala şol äsl diýanatda kän namaz okamakda, kän zikr etmekde, kän telawat etmekde äsl bide Hadysda gelýär, La ýu'dalu gelýär näme? Bil wer'i şeý'en ew kema kal. Takwa bilen hiç zat deňeldilmez diýip Pygamber sallallahu Asyl takwa, takwa diýenler näme? Kän namaz okamak däl. Günäden göwräni çekmeli. Günäkärlerden göwräni çekmeli. Şerigata ters boldan göwräni çekmeli. Azajyk namaz okaýsaň, şu bäş wagt namazyň hem gaýym bolar agramsyň. Siz bilýän aýtýanlarym, äsl şol tutmaly. Şo bolandan soňram Hudaý Tagalaň özi seň günbeň ýüzüň aça-aça gitýär. Emma ýok, iki gapdal bilen oňuşyp, aý ganymat bolsa bolar diýseň, onda ösmekligimiz ýagny gaty kyn bolýar ýagny.